Örän ýokary hilli kolbasa gerek. Omlet üçin kolbasany kubik şekilde kesýäs. Omlediň kolbasasyny kubik-kubik edip kesdik. Kolbasaly omlet üçin 4 sany ýumurtgany çakýas. 4 sany ýumurtgany çakýas. Ýumurtgany çakdyk, üstüne gara burç goşýas. Boldy. Azragam duz goşýas. 3.2 prosent ýagly süýtden azrak omlediň ýumurtgasynyň üstüne goşýas. Dostlar, omledimiziň ýumurtgasyna burç, duz we süýt goşduk. Indi bolsa garýas. Omlet taýynlamak juda kyn däl, ýöne omlediň ingredientlerini dogry goşmagy başarmaly. Ertirlik üçin omlet örän tagamly we peýdaly, lezzetli naharlaryň birisi bolup durýar. Sagdyn beslenmek siziň nastreniýaňyz üçin, saglygyňyz üçin, agramyňyzy kontrol etmek üçin we birnäçe keseliň öňüni almak üçin örän peýdalydyr. Sagdyn beslenmek hakynda wideolary biziň Şaýlan lezzeti kanalymyzda görüp bilersiňiz we örän peýdaly we tagamly reseptleri öwrenip bilersiňiz. Skoworotka ýag guýýas. Azrak ýag guýýas, ýeterli. Ýagymyzy gowuja gyzdyrýas. Omledimizi skoworotka guýýas. Ýumurtgany skoworotka guýduk. Indi omledimiz taýyn bolmagy üçin indi omlede köşüli şöhladymyzy goşýas. Omlet bişdi, görýäs nähili bolupdyr. Esasy omlediň düýbi ýanmaly däl.